Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün e, bundan öňki 2 sany ýygnaşymyzyň dowamy edýäs, ýani raşizm meselesi boýunça Türkmenistanyň şu günkü ýagdaýa düşmegindäki sebäpleriň izyny izarlanmakdymyz. Ine Russiýa alyp çykýar, ýani Russiýa diýende o düýnüň Russiýasy bilen ertiriň Russiýasy meňzeşik bolman biler. Ýöne muny bir näme almaly, bir bellige alyp, ine mysal üçin Germaniýada faşizm döwrü bardyr. Ýöne häzirki Germaniýa faşist däldir, ýa-ni natsist diýip aýsam bolýar. Ýa-ni Italiýada da edil şonuň ýalydyr. Häzirki Italiýa bir faşist Italiýa däldir, ýöne gyska bir wagtlygyna boldy, geçdi. Russiýada da şeýleräk bolma mümkinçiligi bar. Gelecekde Russiýa raşist bolman biler. Indi biz raşist diýende raşist sözüniň manysy entek dolu belli däl dünýäniň nemesinde ýöne biz muny öz düşünşimiz boýunça özümiziň ýa-ni ýurdumyzyň başyndan geçiren wakalaryndan netije çykaryp ortaga goýýas. O bizim ortaga goýan düşünjämizden başgalary peýdalanyp biler. Bizem başgalaryň ýa-ni Russiýa baradaky demesinden peýdalanyp biler we bizem bileriz. Umumyň aýdylanda Russiýanyň şu imperialist we beýleki milletlere ziyan beren döwrüne raşizm diýip ad goýýas we şol döwrüň içinde eden zatlaryna esasanan bizim ýurdumuza ve ondan soňra umuma ýa-ni häsiýeti boýunça baha berýäs biz bu taýda. Geçenki ýygnaşykda ve ondan öňki ýygnaşykdaky edilen gürrümleriň netijesinde ortaga çykan demän alýas. Indi raşizmi düşnükli hala getirmek üçin iki aýrýas, imperializm ve başga bir milletleri ýok etmek ýaly häsiýeti bar. İkincisi hem şol. Indi faşizm bilen natsizm arasyndaky ýa-ni natsizm bilen faşizmiň raşizme göre tapawuty olar imperiýa däldi. Imperialist düşünjeleri bolsa da imperiýa bolup bilmediler. Gyska wagtyň içinde parlap söndüler öz nemesi boýunça, hereketler boýunça. Indi raşizmde bir imperialist bir häsiýet bar. Ya Orta Aziýada 1880-nji ýyllardan dolu ýa-ni raýyna otur diýerler öz imperialist pähbitlerini. Ondan soňra beýleki şol alan ýerlerini ýok etmäne, taryhyny, medeniýetini ýa-ni milliligini ýok edip gyrgynçylyga dowam etdiler. Indi Rus paçasy döwrü ýykyldy, geçdi. Onuň ýerine kommunizm geldi. Ýene de üýtgemede gaýtan beter boldy. Ve ondan soňra Sowet Soýuzy ýykylmagyna garamazdan, ýa-ni kommunizm döwrü ýykylmagyna garamazdan uzakdan hibrit usully dowam edip gelýär. Indi hibrit usulda dowam etdirýär bular bu nemesini. Beýleki milletlere garşy söwüşni. Indi şolary bir imperiýa hökmünde ulasynda saklamak üçin gaty ýa-ni insanlyk daşyndaky işleri alyp barýarlar. Olar hem şeýle yerleştirdik. Bu bir konstruktiv yerleştirme däldir. Edilen gürrümleriň netijesinde çykarylan netijelerdir. Şolar okap geçeýin. Başga bir milleti ýok etmek. Genosidyň her türlü görnüşi, Goladomor, bilhassaýyn açlyk töretmek, tebiýaty zaýalamak, mankurtlaşdyrmak şol milleti, milli elitleri ýok etmek, ýa-ni burjuwa aristokrat eger bar bolsa, diýip düşünükli bolmasy üçin
Aýdýan ýanky bizde aristokrat boldum bolmadymy diýilen soraga o jogap ýok diýip bilersiz. Ýanky arab nemelerinde kän o öňe çykan okdur ol gatlaklar. Ýöne bir elit gatlak elmydama bardyr her bir jemgyýetde. Şu elit gatlakları ýok etdiler. O tarihi guruluşlary ýok etmek, tarihi üýtgetmek, ýa-ni ýeňijiler tarihi ýazar diýilen siýasat. O faşizmin elementleri var içinde. Türkmenistan'da sessiz kırgınçılık etmek, o siz bize adam ettik, o diýmeleri, yani bizden öň siz ýokduňuz, o biz sizden bolup bilmeýäňiz diýen ýaly, ýa-da biz bolmasak Taliban siz bu wagtda çeli basyp alardy. Nemeleri. O ýurtda kanunyň o ýerine gorkyny öğretmek. O ağalyk edici däl, ýok edici. Soň imperialist o häsiýetleri. Başga milletleri subjekt hökmünde görmek. O sömürgecilik, resurslaryny sömürýär. Ruski mir, ýani Rus dünýäsini öňe sürýärler. O ýa-ni sizden biz üstün diýen ýaly. Ýa-da öňkü nämäge gelsek, o siz bize adam etdik. O beýlik görünüş bu. Totalitar we awtoritar rejimlerde öğretmek. Başka şekilde saklap bolanok imperiýany hibrit urş alyp barmak. Eger uzakda bolsa, ýa mysal üçin Türkmenistan aýratyn bir döwlet ýaly görünýändir. Ýöne hibrit usulda o dolandyrýar, o terror toparlarda öğretmek. Yani siyasi terror, o yaralı terror, yani ideolojik terror, her türlü görünüşleri var. Halkara kanunları yok hasap etmek, başka yurtların hükümetlerini ele geçirmek. Hormatly kardeşler, ne şeydi, biz ara alıptık geçenki iki yönaşıkta, raşizm ile bağlanışıklı yönaşımızda. Son yine bunun neticesinde bir soralıp da yine Türkmenistan'ın içi näme üçin o herekette däl, yani bu zatlara karşılık veren Türkmenistan'ın içinde o şunça wagtlap şu zatlara karşılık berilen ok diýilen soralyp da şu soraň üstüne dowam ederiz. O gaty möhüm, ýa gidilmeli tarapam şoldy aslında. Bu nämäniň ýanaşyklary meniň pikirimçe şeýle bolsa dogry bolar. Indi ýanky maddalar boýunça bir goşmaça pikir bolsa şonuň nemelerini alyp bileriz. Imperialist we beýlek milletleri ýok edici usulda, ýöne beýleki nemesi düşünükli bolandyr diýip umyd edýän raşizm bir Russiýanyň imperialist we ýok edici döwrüne değişildir. Haçan da şol döwrü gutaran wagtda raşizm ondan soňkysyna değişli bolmandylar. Germaniýada ýaly Hitler bir natsistdi. O Hitlerden soň Germaniýa boldy. Şeýle, o 5 minut wagt veriljek. Bular barada bir goşmaça pikir aýtmak isleseňiz aýyp bilersiňiz. Indi ýanky ýok bolsa ýanky soraga geleli. Näme Türkmenistanyň içi ýa şu bolýan zatlar barada hiç sesini çıkarılan. Indi ýene-de bu soragyň jogabyny bermek üçin ilkinji aýdylmaz zatlar var. Jogabyny bermezden ozal. Hibrit urş alyp barýarlar. Ondan başga ýurtlaryň hökümetlerini ele geçirýär. Türkmenistan şol ýagdaýda ýine raşizmiň häsiýetleriniň ýa-ni birinji berilen soragyň içinde çykypdyr. Şolar Türkmenistan hökümetine, içki daşky siýasatlaryna, ykdysadyetine, insanlaryň näme bolmalydygyna, ýa-ni Türkmenistan içindäki halk raýat statusuna düşürilmegi barada hemme kanun, kararlar
o pikirler hemmesen ýene de raşizmiň o nemesinden çykýar, ideologiýasyndan çykýar bu zatlar. Ýene raşizm edýän zatlara şolar. Indi eger ýurt basylyp alynan bolsa ýa-da hökümeti hemme zat ele geçirilen bolsa ýene bundan soň näme etmeli halk? Halk näme etmeli we muny ýa-da bir elit gatlak, bilermen gatlaklara owa näme etmeli? Ine onam soramalydyr. Türkmenistanyň daşyna çykyp ýetişen adamlaryň sany köp. Bularyň köpse ýurdun içine gaýdyp dolanmaly, gaýdyp gelmeli bolýarlar. Sebäbi hemmäniň ýurt daşynda galma mümkinçiligi ýokdur. 2 million adam çykdy. 2 million adamyň hemmesiniň ýurdun daşynda galma mümkinçiligi ýok. Şonuň üçin olaram gelmeli, olaryň bir jogapkärçiligi bolaýmaly bu suratda. Hem o tarapy el almaly, hem ýurdun içinde sesini çykarman duranlar bar. Sözü Serdar kardeşimize vereyim. Esenlikler yurttaşlar. Sesim goýulamka? Hawa. Indi işte orta oýlan sonra barda. Şoňa bir jogap berdim. Ýurtdyň içinden näme üçin ses çykaran okma. Muny men iki bölege bölüp bildim-de. Bir milletiň taryhyny ýok etmek we milli elitlerini ýok etmek. Yani milli elitlerini ýok etmek bolanda, yani milli duýguny, milliligi, yani öz ýurtuna eýe çykmaklyk, eýe çykýan elitler bardyr, alymlar, buň içinde doktorlar, ýazarlar, dilçiler bar. Şuna dowam edýär-de. Indi bir taryhy ýok etmek bolanda da asyl bolup geçen taryhy ýitirýärler we özleriçe, yani imperiýa, raşizm özüçe taryh ýazyp berýär-de. Indi işte milli elitler ýok edilen soň birinciden başlaýyn. Deregine ýasama elitler getirmeli bolýar. Bularym yani gazet ýazanlar, kitap ýazjaklar, şoňa yani imperiýanyň hyzmatynda boljaklar da näme ýazdysa ýazyp şonuň nämetine peýdasyny işläp berenler da. Indi bulara bu şekilli adamlara, adama meňrestatlara taryh hem gyzyklandyrmaýar, millilik hem gyzyklandyrmaýar. Bularың sade dilde aýdanda şagal meslik niýetinde bar. Tapanuny nimel uzağa seretmeli. Inen aşagdaky gatlak diýen, jahil goýulan gatlak hamdan ýalňyş taryhyny öwredýärler bolýan, ýa-ni ýarym jahil halk döreýär. Nädip seniň Gaýrşy Atabaýewiň aýyrsalar, Muhammed Geldiýewiň aýyrsalar we ýene tanamaýanlarymyz aýyrsalar, milletiň bir halkyň guwanara, buýsanara hiç ýyly gymmatlygy galanokda. Taryhy binalaryň aýyrsalar, orsaň söýgüli adamlaryň tuwaledy getirip berdim diýişýärler. Şol gelişmeleri her zatlar ortadan ayrılsalar hiç guwanara zat bolanok. Şonun halkam bir yerden näme etmeli, nähildi aýdýanjyny görel dalmaly. Kimden görel dalmaly? Ýasama elitlerden görel dalmaly. Şol bir-birini saklap durda iki bölek we. Iň wepalylar şolaň ýasama elitler, bular imperiýaň saklanmagyny, ýaşamagyny, dowam etmegini üpçün edýärler. Bularyň hem öňüne näme ediler? Bir süňksyňly ýa-da şonuň bilen dowam edip dur bular. Bular öz diline ýigrenýärler. Elitalar ors dilini, yani rus dilini bizde raşizm diýip gidip durda şo. Rus dilinde geplemek bir
awray bolýar, derece bolýar. Şol meňdejek bolýarlar-da. Indi bu ýasama elitalar öz dilini ýadyndan çykap rus dilini, rus edebiýatyny, rus ýani kulturasyny alsalar aşaky halkam görül dalýaşylardan. Şonuň bir-birini doldurup da iki tarap. Ondan üstesine de elita ýok bolsa da bilimem bolanokda. Bilim ýok bolsa da tarih bolanok. Taryhyny bilmeseňem näme üçin we nirde, haçan, kim şonuň ýaly soraglar gözleýiş, aktaraýyş işler edilenok. Halkam mecburi ýagdaý köpçiliklerin mankurt bolmaly bolýar. Şunlara edip görýän-de. Soň ýene nemese üstünde dolduran. Sag bolun. Sağ olun. Mavraşizma ve pahalı yasama elitlerin o çıkarılmağı deyip belledik bunu. Umuman aýdylanda Türkmenistan bir siyasi harabalyga, o sosial harabalyga, ykdysady harabalyga öwüripdirler. Ve Türkmenistan aslında bir harabalyk diýip aýsaňyzam bolar. Başka söz almak isteyen var mı bu? Türkmenistan'ın içinde näme üçin ses çıkanok. Bunun sebäbine gürleşeriz. Söhbet kardeşimize söz vereyim. Sağ olun sözlerine. Esenlik bir jemgyýeti ýitirip ýok etjek bolsaň, ilk bilen şoň taryhyny başlamaly. Ýani Serdar Ileşimiz aýdyp geçýär. Türkmeniň taryhy häzirki güneşini doly we düzü hem de anyk taryh türkmen jemgyýetine ýetirilmedik. Ol gaty nemeden bir näçe ellerden geçirilip gözlerden kontrol astyna geçirilip jemgyýete halka ýetirilip yalan taryhler ýetirilip olaryň düýp anyk we hakyky taryhler ýetirilmedik da ýöne şonuň esasynda da türkmen jemgyýeti häzirki güne düşdi. Taryhy bilen gyzyklanmanyň sebäpli. Ine Gaýsy Atabaýew ýa bolmasa Muhammedulla Atabaýew agzap geçdi. Türkmeniň hakyky nemesini guran Gaýsy Atabaýew. Şo barada hakyky faktlar, hakyky suwtnamalar, näme iş edenligi hakynda, nädip ölenligi hakynda, kim tarapyndan öldürilenligi hakynda we nähile kymmatly adam bolanlygy hakynda dogry maglumatlar barmy? Bar elbetde. Ony oň üstünde işleýän adam, bolar ýalyk taryhy ýagdaýlar bilen işleýän adam o yerden tapýar, bu yerden tapýar, hökmany ýagdaýda tapýar, ony arhivlerden, ýani jemgyýet tap bilen olan jemgyýet. Ýani biziň esasy bilmegi şu jemgyýeti ýetirmeller şu zatlar. Okey, olaram ýetirilmedi. Indi şu zatlary düşünüp, şu zatlara akyl ýetirip, şu jemgyýete, şu taryhy, ýa şular ýaly adamlaryň türkmen halky üçin gymmatly bolanlygyny jemgyýete ýetiren adamlary näme diýerler häzirki wagtda? Yani hakykatlary aýdyp duran, ekrana çykyp hakykatlary suwd edip duran, suwtnamasy bilen görkezip duran adamlara näme diýerler häzirki wagtda? Watan dönegi diýip hap berýärler. Onsoň pikir edip görüňe şular ýaly bilime, ýani bilge eýe bolan adamlar hakyky şo wagtyň, şu öz ýaşan döwrüniň bürokrat adamlaryny açyga çykaranyň üçin sen watan dönegi bolýarmy? Onu sen özüň näme üçin açyga çykarmadyň? Ne Türkmenistanyň şu wagtynda hökümetiň işgärdik gören, işläp gören adamlar tarapyndan diýilýär bu söz. Ýani goşadyrnaň içinde aýdýan hökümeti, Türkmenistanyň hökümetini. Ony bu öz başyna aýratyn, öz başyna işleýän mehkeme gullugy, ýani milli howpsuzlyk gullugy. Ýani bir ýerine garaşly bolmaly. Milli howpsuzlyk gullugy ol döwletiň milliligini, ýani döwlete gelip howpy içeriden, daşardan tapaldy ýok. Ya goramal ilkinji gulama milli howpsuzlyk guramasy. Bular nerede? Ya islenlik döwlet neme guruluşlary bardyr. Yani bular bir ýerine bir ýeriniň elinde durmaly. Bular öz başyna aýratyn işlemeler.
O näme üçin olsaň bir watan döni bol bilýär. Ya bolmasa näme agdalyp geçildi Türkmenistanyň türmelerinde öldürilen adamlaryň sany. Näçe 40 000 dönüň geçýär diýilmi? Men anyk ýazyp açýanok şu wagt nemesiniň sanyny. 50 000. Şo barada şu öldürilen adamlar barada. O ýerde sebäpsiz ýitenler bar, sebäp ýitenler tapal ýok. Ýöne näme üçin şolar ýalyp wagşyçylyk, bir düzgünçilikler edilýär. Bu zatlar kim aýtmaly? Onda sen goşadyrnyň içinde hökümetiň işgary bolsaň ýetirmeli keniňde häzirki güne sen näme üçin ýetirmedin? Ýetirýän adamlara da watan döneği, sen halk düşman, ýene şoňa meňzeşnemeleri tökmetler atýarlar da. Bulam kim tarapyndan atylýar? Elbetde mehkeme protokol esasında. Hasiyetine kim goramaly buny? Ne bolup duran bir düzgünçilikler? Bunyň soňy näme getirýär? Şolaň soňy eger sesini çykaryp bilmeýän bolsa, häzirki güne şenni Rus imperiýasyny gulluk etýänliklerini, şolaryň göl aslyndadyklaryny suwut edýär, öz elleri bilen. Yani bir topar suwutnamalar bar, aýtsaň aýdy oturup bermeli. Ol Göktepe söwüşinde orslaryň gelen wagty gyrılan adamlar, ondan soň sürgün edilen adamlar, ýa-ki aýtsaň aýdy oturup bermeli. Häzirki wagtda şol oýuny dowam edip durýar Türkmenistanyň içinde. Şu wagşyçylyk bir hereketler. Okey, ol ne şu wagt 20-nji asyrda halk ýurtdaşyna göç edýär, ýani ýurtdaşyna gitýärler. Bunyň sebäbi näme? Özlerim bilýärler şu ýurtda ýaşap bilmejeklerini. Sebäbi ýaşap bilen oklar. Bu näme üçin açyga çykaran oklar, ekrandan aýdan oklar? Hökmen biz aýtmalymy? Sen hökümetiň goşadyrnyň içinde hökümetiň işgal bolsaň aýtmaly bolsaň. Sözüm jemläň şeýle sag bolan. Sağ ol. Sözü Serdar kardeşimize berýän. Sağ olun kardeşler, ýene üstüne ýetireýin men. Ştada halkdan näme üçin ýurduň içinden köpçülikden şeratlara garşy çykylanok. Ýene şol soragyň üstünde ştada endi ýanky lan üstüne ýetirsem bir-birini goldayan hereketler var da ştada автократ, yani bir adam ve totalitar, yani merkezi hakimiyet vardır. Yani şolyk kişi şonuň altyapysy diýsem bolarmy kadýanda. Ýalňyşma wagta düzeldersiňiz. Indi herediň ştada biziňkilerin köpçülikde jemgyýetde hemişe bir adam jogapkar bolmaly, ýek adam başgalarany şol edip bermeli, bizim ýoluny dowam etmeli diýen bir düşünje bar da. Bir edip berse bizim ýoluny dowam etsekdik. Indi bu nirden gelýär? Ştada mudama görkezlen ýekeje adam bardyr. Olum adama meňzeşdi, adam diýip bolmaýar da. Nähil diýim, ol goşunwasydyr, ol ýazardyr, ol näme komandasam bolup ber, ol at çaparam bolup ber. Bir adam hemer geçipdi. Indi bir sana mahtumul görkezýärler. Biziň bilim, yani ilmden düşünjämizde bir sana adam görkezýärler da. Indi bir adam ýaşaýjy bolan, men pikirlenip bilen adam diýjek, ýaşaýjy bolan adam şeratlar seýnedende şoňa primera feredende hudojstwyny dawy şöyle patsazmaniyetinde düýünde beýnisinde näme oturýamyň bir adam edip bilýär diňe. Bir sana adam ýa gowy adam bolmaly, ýa yaramaz adam bolmaly. Şol bir adam nemesini oturtýar da beýnisinde şol suratyny bir adam gelmeli, öýlekler şoňa aýdan etmeli. Ýani köpçüligiň şaýda güýjüniň ýoklugyny görkezýär şol telewizordaky, YouTube'daky bir adamlyk bir prezident, bir atçapar, bir komandos, bir zan şahir. Şol düşünje seredende suratda bir zat görýän ýöne beýniňe baranda başga bir zady, ýani berýär da şol informasiýa berýär, maglumat. Bir adam näme diýmek? Köpçülikde güýç ýok diýmek. Köpçülik hiç zat başarmaýar.
jogapkärçilik sen almaly däl üstüňe. Bu zatlar etmeden kim etmeli? Bir adam bir yerden gelmeli, şol etmeli, yol görkezmeli. Biziň tarihte da ene şöyle nemeler var da ene Danko'nun yüreği diýip bir neme vardır. Danko öz yüreğini çıkarya, halka yol görkezä, ýöküz ortadan gitberä, ýyndaklarym sürünip ýoldan çykýar. Ene şu zatlarym altyapy, şonuň altyapy şol. Onsoň indi totalitar merkezi häkimet bolanda sen özüň yerli häkimetiň ýok da, hiç zat edip bilen ýok, ýokardan diýilende buyruk gelýär, buyruğa görä işlemeli, hereket etmeli, ýaşamaly. Bulam yani mydama diýine sen garaşly häsiýeti oturtýar beýnisinde adamyň. Aty mydama jylawda dank goýarlar, soňra plasmas oturucu danýarlar, şo häsiýeti oturtýar bu adam beýnisinde. Görýän suraty başga bir hereket oturtýar beýnisinde. Şeratlarym jemlenýär da biziň jemgyýetimiziň daky adamlary, ýani adamlary ýaşaýja öwürýär, ýaşaýja. Gitýär gelýär töwelenler de şöýdip dowam edip duran ýaşaýjy bolýar da. Şol beýnisinde oturulan nasyl bir adam etmeli, köpçülükde güýç ýok. Şo zatlar saklaýar da. Sağ olun. Şeyler. Sağ olun. Başka var mı? Cennet kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Raşizm düşüncesinden men şeyle formula çıkardım. Nasizm koşmak, faşizm koşmak, komünizm koşmak, imperializm, deňdir raşizm. Şuların her birinden bir parça häsiýeti var raşizm içinde. Bu häsiýetiň içinde şular beýan etdiler. Yalan propaganda, horluk, zorluk, göriplik, wagşylyk, zalymlyk. Muňa mysal edip bir näçe tarihden wakalar aýdypdylar. Komünizm döwründe Stalin Ukrainada 1932-33 ýyllarda bilgaslayan açlyk döretdiler ve şonda 8 milyon Ukrain halky genosit edildi. Tarihte Goladomor ady bilen geçer. Kazakstanda da şeýle bilgaslayan açlyk döretdiler. 1930-33 ýyllarda hökümetiň başynda ýene Ruslar bar, Galaşokин den şahs. Onda da 10 milyon Kazak halkı açlykdan öldürildi. Adamlar açlykdan bir-birini ýemege başladylar. 1933 ýylda 3 milyon Kazak halkı galypdyr. Raşizmiň Türkmenistana beren ziyanlary. Ozal bilen meniň şeýle sora beresim gelýär. Näme ziyan bermedi raşizm Türkmenistana? Toprağından başlap adamlaryna çenle infrastrukturasyny bozdular. 1820-nji ýyllardan başlap Ruslar Türkmen ýerlerini täzyiçilik bahanalary bilen ekspedisiýa gelip öwrenýärler. Ve şol wagtdan planlaşdyrylýar türkmenleri ele geçirmege. Emma erkin ýaşap ýören türkmenler gaýdusuz göreşdiler öz topraklary üçin. Soňunda Ruslar 1881-nji ýylda basıp alýar türkmenleri. Onun bilen galmadylar. Milli duýguly elitler ýazarlanıp ýok edildi. Yerlerimize paxta ekilip yerler zaýlandy. Tarihi yerler ýykyp ýok edildi. Kitaplar ýakyldy, kitapxanalar, kitaplarymız tarihimizi tersine ýazyp berdiler. Dilimizi, medeniýetimizi ýok etdiler. Şeýdip türkmen halkyny raýat derejesine getirip mankurtlaşdyryp bildiler. Buların hemmesinde türkmenleriň öz elleri bilen etdirýärler. Ruslara hyzmat edip biläjeklerini döwletiň başyna goýup şeýdip gibrit urşunda alyp barýarlar. Buların hemmesi Rus imperiýasyna dowam etmek üçin başga milletleri subjekt hökmünde görüp sömürýär. Biziň paxtamyzy, gazymyzy öz gazlary hökmünde başga ýurtlara satyp özleri baýadylar.
Golasında halklar olsa bir kontrolda tuttular. Türkmen halkı olsa bu yerden bu yerden ettiler çıdamadı 60% yurttaşıma kulçuluğa çıktılar. Yurdun içinde de çağalar, qarılar kaldılar. Rejime kulluk eden yalakalar olsa 5-10% yurdun başına geçiyorlar. Onların hiç satpinne de del halk ölüp yatayım ya da onların aladasına etmelidir deyip pikirini de eden yoklar. Türkmenistan içinde bir neçe bedbahtlıklar yaşandı. Bunları haberlerde bile azalmayar. Hal yağdayına qaramayar Goşadırlar içinde hükümet. Qaytan halkın üstünden baskı ederler. Covid pandemide bizde böyle hastalık yok deyip boyun almadılar. Halkı ölüme terk edildi. Ölenlerin mazarlarını tekiz edip gizli gömdüler. Eysen bu genosidden bir halkı. Bu sebepten Türkmenistan'ın statistikasını da berip bilen yoklar. Bunların hemmesinde Rusların eli var. Raşizm täsir deyip düşünýän. Şonuň üçin täze Türkmenistan gurulanda lüstrasiýadan geçirilmeli Ruslara hyzmat edenleri her bir türkmen bilmelidir Ruslaryň bize düşmandygyny, olar bizim geçmişimize, geleceğimizi elimizden alan millet, ýani raşistler diýip bilmelidir. Şu eden etdiliklerinden ugur alsak. Sağ olun. Sağ olun. Aa, Kardeşler başka söz almak isteyen var mı? Ve Türkmenistan'ın içinde şu wagt näme üçin raşizme karşı göreş alınıp barlanok ýa-da gürrüň edilenok ýa-da iň bärkisi Türkmenistan'ın diýmeýin Türkmenistan näme üçin haraba döndü diýilen soralanok. Şonuň demesine gürrüň edýäs. Bunuň hem raşizm bilen gaty ýakyndan baglydygyna inanýas. Şonu öňe sürýäs şol pikiri. Başka söz almak isteyen var mı? Başka yok mu? Serdar kardeşimize söz vereyim. Kardeşler, meni yeni bir üstüne getirenin istada terör toparın şu wagtky häkimet arasynda terör toparın yeni bir üstünlüklerinin yani eden halka önüne peýda halka ziyan eden yerlerinin biri döwlete meňzeş edaralarynyň köplügi. Indi bu taýda kimler işleýär? Özüni elite saýjak bolýan, ýa elite saýan, halkdan aýratyn bolýan bir gatlak bar da, özüni aýratyn zatlar. Muňň içinde doktoram bar, mollumam bar, polisiýasam bar, dowamly da migrasiýasy bar, iň popularagy. Indi bular terör topary bulara öňüne süňk jagarsyň. Süňk bolanda näme? Belli bir aýlyk. Indi bular özlerini elite saýyp berä, ýokary okuwlaryny okadym, bilim aldym, ilim aldym diýip. Ine millilik oýanjak bolsa şol adamlardan oýanmaly. Terör toparynyň özüne peýda edenleri şolary gara şaýasatyny alyp saklap oturşy. Häzir serede otursaň şolaň döwletdäki işgärleriniň diňe ýurda ziyan berýär. Ýöne öz ýaşamany dowam ettirjek bolsa, şunuň döwlet ziyan berýän bolsa edaralar, karhanalar köp bolmaly. Gara satylyk bolan adamlar işlemeli şunda. Bular jemgyýetiň çeýle diýwaýdan bir beýnesiniň işleyişi nemeti düzgünlüğünü şular saklaýar. Deň agramyny şular saklaýar diýjek bolýan. Men şunu dol düşündirip bildim ham diýende. Şöýlerek görýän men şol raşist terör topar özüne eden imperiýany saklamanyň eden nemesi da, eden hereketi. Sağ olun.
Tamam. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Şimdi bir kinemeleri qaytalap yadımıza salalı. E, Türkmenistan'ın içeri işlerinde şu wagt dowam edip etmediğini men bilemok şahsen. Yani malumatlar boýunça. E, Gurun berjek. Paramanov Oleg diye. Bu ajları öldüren kahraman hükmünde ýöne şol Paramanov Oleg e, diýileni. O İçeri İşler Ministrinin üstünde. Ama üstündäki bir adam özem o Rus Paramanov Oleg. O soň ýeneden bir näçeler bar. Ondan soň Tigurov diýip o ýa-ni Türkmenistanyň prezident guruluşynyň goragy, içki nemesi daşyndaky halka däl, iň içindäki halka. Ýani bu e, Tigurov diýileni aýdyşy boýunça 190-195 boýlarynda sakally we uzun saçly, ýani orta uzun saçly biri hökmünde şekillendirdiler. Renkam orta dereceli, ne has ak ne hasam gara. Umuman şekillendirildi. Yani familyası boýunça Çeçen ýalyk ýa-da şu Kavkaz nemesiniň demesi çykýar da bir stereotip orta çykýar. Indi şol Türkmenistanyň ministrlerini ılga diýen, soň her gezek ýygnaklarda ýygnak bolmaganka öňünden urýan, ol dyza çöküp ýa-ni Gurban ulynyň eline gül berip iki satanyň ortasyna salam berme meselesi. Şonu gyradan seredip durup göwüne jaý edilmese ýa-ni Tigurowyň ýa-da şol hemäniň gorawçy adasynda şo taýda oturanlaryň göwüne jaý edilmese soň şol ministrler urýan eken täzeden gaýtadan başladýarlar. Şeýlerek bir ýagdaý dowam edýär. Ýa bu raşizmiň iň uly suwutnamalarinden biri. Ýani gurnalan hemme zat sahna. Aslında gurnalan zat sahna. Hakyky bir ýa-ni döwletiň guruluşy gurnalan okutaýda. Sahna gurnalýar. Soň ýene beýleki tarapdan Igor Makarowy ele alaldyňa bir sany. Özü Aşgabatda doğulan Rus etnikli bir adam Gazprom bilen arany sazlaya iterany gurýarlar. Ondan soň bu Florida geçýär. Floridada ýaşaýar belli bir wagt soň Amerikanyň nemesine düşýär. Ýa-ni gara pul aklama. Gara pul aklayan bir adam hökmünde. Olaryň listine düşýär, garalamasına. Ondan soň şonuň bilen tez dowam edýär. Ýene şeýle bir adam. Bilinýän puly 2 milliardyň üstünde diýip aýdylýar. Ýene Türkmenistanyň ýa-ni resurslary hem ýene edil şonuň ýaly adamlaryň üstü bilen çykýar. Bu bir görnüşi. Onuň daşynda ýa-ni Berdim Murat Rejev var, Meymanowler var, ýene de bilmeýänlerimiz bardyr. Türkmen suratda. Başga da ýurtlaryň nemeleri var, adamlary. Şeýlerek bir ýagdaýda ýurt dowam edip durkan içinden hiç ses çykanok. Gaýtam içindekiler kömek edýän ýalyk görünýär. Ýagdaýlar şeýlerek ýene şonuň üçin biz şu işleri alyp barýarys da başyndan bäri 3 ýyldan bäri.
Söhbet kardeşimize söz vereyim. Ne şu anki iş nimesini yerine getirip görenler var ha. Şu hükümetin beren buyruklarını yerine getirip gören adamlar. Ya şu vazifede işleyen adamlar şu zatları düşünüp bilmeyenleri fikir edeceğiniz mi? Ya doğru elbette. Biraz yukarıda, aşağıda, katlarda işleyen adamlar düşünüp bilyenlerdir. Olar şolun buyruğunu yerine getiriyorlar. Beren prikazlarını ya beren buyruklarını yerine getiriyor. Yani buyruk veren adam kimler? Elbette olaram Türkmenler. O Türkmenlere kimler buyruk veriyor? Yani düşünüp kim buyruk veriyor? Yani ki merdan sen aytıp geçsin yani. Ruslar yani gelmişekler. Ya Rus adamları buyruk veriyorlar. Bu zatlar yani Türkmenin öz hakkı bilen oynayan oyunlar der. Ondan soň şol adamlar bu zatları düşünüp bilmeyen düşünüp şu zatlara sesini çıkarmayan bolsa o hasır ve cinayetkar bolup durar ortada. Ne şu Türkmenin üstüne oynanan ya oyunları açık açık bilmeyen bolsa. Ne düğün kışkışın düğünkü diýen saparağı kamrada üç olup gepleşip geçirdiňizde şo ýerde saparağı aýdyp geçdi. Ol düşünüp şu zatları düşünüp sesini çıkarmayan adam iň agyr jenayety boyundan alýan adam. Yani şunu düşün, sesini çıkarmayan öyle Türkmenler gaty köpe. Olar bil kastlayan yani düşünýär, bilýärler şu erwetçilik gerçeklerini. Şu zatdan bolup durandan bilýärler. Barybir öz elleri bilen etdirip oturýarlar. Yani bil kastlayan edýärler. Türkmen halkyndan, Türkmen jemgyýetinden näme ary köýdi kabalar. Yani ne Türkmen döwletinden ya watanyndan näme ary köýdi kabalar. Bil kastaýyn sesini çıkarman gaýtama onuň üstüne nimesine şular ýaly gwagşyçylyk hereketler atbarýar. Hyzmat edýärler ýa-ni orus gelmişekler. Onsoň Türkmen halky diýenem Türkmenistanyň hökümeti bize ýeş kanok. Olar özlerine ýeş bilen oklara saňa näçini ýeş kyn halky, ýani halkyna. Ya gynansak da şular ýaly. Hakykatdan öz düşmanyna gulluk edip berler, hyzmat edýärler. Öz düşmanyna hyzmat edýärler. Türkmene de dönüp golýarlar. Onsoň şu zatlar açyk çıkarýan adama watan dönüp bularyň watanyň ogly bolmalymy? Ya bular adalatsyzlyk dälmi bu? Şular ýaly biperwa adamlar, wajdansyz, ahlaksyz adamlar näet watan ogly bolmaly? Ya watanyň döwletiň adamy bolmaly. Ya halkyň hyzmatyny ýerine ýetirýän adamlar bolmaly. Şu zatlary düşünüp bilmeýän adamlar. Ya düşünýän bolsaň aýt, açyk çykar. Ne sagor sizlere? Sağ olun. Sözü Sapar kardeşimize berýän. Sağ ol Kemine. Ben gıysacık bir zat koşuşok. Yine prezidentin ahranası var arada çalarak ağdak geçtiniz. O ne prezidentin ahranası onun migrasiya kulluğu Türkmenistan'ın konstitusiyasynyň kanunlarynyň taşyna kuruluşdur. Şolong hiçbir kanunu guruluş däldir. Şonu men aşağınçı da aýdaýyn. Bular armiýalyk men bular ýaly hukukly prezident ahranasy Türkmenistanyň hiçbir kanununda da ýok. Onuň migrasiya gullugy diýip ýörülen ady bolup bilerdi. Ýöne edýän funksiyasy konstitusiýaň garşysyna Gorko dönem dällerine karşıtına işleyede. Bular ýaly deme. Bu döwletde bolup bilen nokta. Şoň üçin Türkmenistan şertli, ýöne Türkmenistan döwleti ýaly bolýan ýöne ortadan bir rejimli obyekt diýilýär. Rejimli obyekt bolanda bir ortam rejimindäki ýurun başynda bir obyekt, poligony ýaly bir subjekt bolupdy da şu wagtky Türkmenistan ýagdaýy. Bu prezidentim sahna, oyun, teatr, alıp barýan işlerim teatrda. Biz tomoşaçy ýaly
tiyatr sahnasına neme diýerler. Düýün gepleşiklerimizde de aýdyp geçdik. Bu yani halk matlagaty diýilen neme gurumaň nähile gurumudygyny. Şonda halk matlagatyna oturan adamlaň bilimi, intellekti, bilgisi, türmede oturan Türkmenistan'ın kanuni bozdular dip türmesaldan adamların intellektinin %1'de yok. Yani olur türmede oturup bulur şu tayda oturmalılar. Hakkında tereden de. O Türkmen'in in yetişen adamlar türmede. Değil mi? Tam badasında alıp 30 yıl şeydik geliyor da. O in soğutsuz, nadan, bilgisiz, yani adını yazıp bilmeyen adamların Türkmenistan'ın en yukarı organı, halk maslahatı yani. Türkmenistan'ın ehli stratejisini, ösüşünü, topsuzluğunu ölçüsünü alayan kuruman, Floryalık bilgisiz, bilimsiz, ılımsız olmayı rejimler diye üstüne koyulan bu talep mı kan yani? Sonra alak bu da. O da 30 yıllar yani ekranı veriyor. Yani halk matlakatı buluyor deyip. Onun çağlar, televizyon seyrediyen yetmeyecekler. Yani fikir etmeli. Biz avrayla adam olmak için toğutlu adam olmalı. Yani deme ağın aşağına singen yemeler sonralık olmalı. Sebebi in yukarıda oturan adamlar toğutlu yoktu. Hem bekşen biliyor. O Floryalık avrayla adam olmak için okumalılar. Bilimem olmalılar. Diyelim nevadi cemiyet beynisine sindiriyorlar. Bu 30 yıl gelen yerimden şu. Bu katkı inandırıcı bu tiyatra son vermeli. Bu rejimle bir yakıt olsa onun adını doğru koymalı. Hem de adını doğru koymalı. O diyor. Kahraman. Yanlışa yanlış. Her adın adını ülküler doğru koyup başlamalı. Şeyden biz bu yemeden yani bu kulçuluktan yavaş çıkmalı. Ülküler ağımızda çıkıp başlamalı. Ben sonra denledim. Başlan. Bolýa, sağ olun. O sözü Cemal kardeşimize berýän. Salam ildeşler. Men öz pikirim şu barada Türkmenistanda raşizme karşı baş kaldırma ýa-da raşizm barada görüň edilmeýändiginiň sebäpleriniň biri şu gelip ýeten derejämiziň raşizmden gelýändigine halk bolup düşünemjok dip men şoňa inanýanda. Sebäbi ortada ekranlarda görünýän ors ýok. Hemme türkmen, hasam türkmenligimiz millilik tarapyndan meselem ýalyk daňylyp ýa-da diňe ýakal köýnekde ekranda görünüp ýaş diýeli çağlar bagyndan başlap uniwersitede çenli aralykdaky ýaş, şol aralykdaky ýaşlar ekrana çykanda hemmesi tahýaly, şolar ýaly hasam milli görkeziljek bolýardy. Onsoň ortada hiç hili orsdan nam nişan ýok. Hemme zat türkmeniň eli bilen sahna arkasyndakylar türkmeniň eli bilen ezdirýärdi. Onda da iň gowy bir hili milliliginden girip ortada bir günäkärler ýaly ors ýoklugy üçin, görünmeýänligi üçin halk bolup şoňa düşünüp bilemjok. Şu ýeten derejämiziň raşizm tarapyndan gelýändigine. Häzirki edilen gürrüňlerem Türkmenistanyň taryhynda birinjide edilýär. Şu zatlary düşünüp, diňläp, öz pikirlerinde şu zatlary aýlap,
düşünüp başlan halk ýuwaş-ýuwaş başamy galdyryp başlajagyna inanýan. Sebäbi raşizm bir uly imperiýada, raşizma köp zatlar sebäp bolup bir raşizm pikirim orta atyldy, onuň üstünde işlenildi bilmýör. Men muny bir uly bir mesele diýip alýan ýöne has kiçiräk meselelere de häl türkmen baş galdyryp görenok. İlk bilen raşizm barada gurrun edip, arkaň gurrun edip bilmek üçin has kiçiräk zatlara bir arkaň gurrun edip bilmek gerek-de. Meselem, mektepden alsak-da ýaşyl köýnek giýmek. Sen 1-nji klassdan başlap 11-nji klassy gutarýançan gyzlar diňe ýaşyl köýnek giýmeli. Eýem 11 gutarmaga o gutarýança belli ýöne bir mektep ýaşynyň ortasyna gelende de ýaşyl renkli bolan şeýle bir ýigrenç döreýärde gyzlarda. Dagy duwary ömrüniň soňuna çenli şo renkde ýaşyl köýnek giýesler gelmeýär, men şolar ýaly nemeleri bilýän-de. Ýöne şonda da sesini çykarman şonu giýýärler. Her ýylyň başynda şoňa taýýarlyk görýärler, enatalar şoňa bu okuw ýyly gutarandan indi okuw ýylyna çenli ýaşyl köýnege ýaketdirip zat edip şoňa taýýarlyk görüp başlanýarda. Ne tahyýa ses çykarylýar, ne köýnege, ne neme zatlaryň biri 1-nji klass okuwçylara gara köwüş bilen gara sumka ýaşyl köýnegiň üstüne tak ýaşyl köýnekde başlamaly, ak fartukda diňe gara köwüş bolmaly. Diňe gara sumka bolmaly. Şo başga renkdäki sumka ýa bir renklice, suratlyca sumka zadan bolanok şolar şo talabyň edilýän ýerler bar. Şu ýyl okuwa baranlar, şu ýyl diýemde de geçen ýyl sentýabrdan baran 1-nji klasslar edilýän talap. Bu çağalarda hiç hili bir özünün hövesi, bir halayan renkindäki sumkany göterme şansym ýok, şo derece mankurtlaşdyrylmaly gidip barylýar-da. Onsoň şo zatlar barada ne enatalar, ne çağalar öz islerini aýtýar, ne enatalar muňa bir baş galdyrýar. Kiçijik zatlara baş galdyrma bolmandan soň raşizm ýaly uly zatlara häli halk bolup düşünüp bilemzok. Ýöne şu edilýän gurrunlaryň netijesinde men inanýan hökman baş galdyrmalaram, eýýän baram ýene de bolup başlar. Ýene de bir mysal ak şäher Aşgabat diňe ak edilmeli. Onu bir adam gowy görýär diýip bütün ýurduň halky dymyp otyrsda şoňa baş galdyryp bilemzok. Ýa-da ak maşyn velayetlerden barýan maşynlar ak bolmasa giren ogumda şähere. İlki bilen şo kiçiräjik zatlara düşünüp öz aramyzda arkaýyn utanman, çekinmän ýa-da gorkman şonuň maslahatlary edilse, ýuwaş-ýuwaşdan raşizmada gelinler mukadip pikir etýän. Bu belki ýuwaş-ýuwaşam bolmaz. Halk birden aýaklanar welin kiçin dowça bolman, golum bolan diýilýär täbir çağalara. Şu kiçi meselelere düşünüp ýuwaş-ýuwaşdan beýge gelinler mukadip pikir edilip ýetişmäkä gönüp birden raşizmden başlamaklarym başlanaýmagam mümkin. Sebäbi bu edilýän gurrunlar hökman öz täsirini görkezmeli. Biram has sadalaşdyrylyp gurrunlarym edilýär, halk düşüner diýip pikir etýän we düşünýärler. Men şunu aýtjak boldum. Şu wagtlyk sag bolun, dinläňiňize. Sağ olun. Sözü Sapar kardeşimize berýän. Sağ ol Kebilen, ben oşoýun men rejimde objekt diýip onu türkmençesini düşündirmedim. Rejimde objekt diýmek türme ýalap neme o kardeşimiz eşik barada gurruk etdi de. Yine şu eşik bilen formalary, nemeleri türmeň içindäki her sınıfa bu tütlük eşikler. Türmede oturanlara palasatı değil ya da. Ya kara neme giydiriliyor, ya okuwçylara gök, ya maşinleri ak olmalı, neme rejim objektin nemeleri neme deyin, son bir detalları eşiği üns verme de, o beylek nemeleri üns verme de, şonu gaýdaýyndydım. O rejim objekt dememiz diyor. Bunu türmede
Türkmençesi. Taşına tin çekilen teritoriyası belli türmü içinde hakçılar var. O hem bir kadagan. Yani sonralık bir deme yönüm taş deme çiğnem yani spektakl yani tiyatro oynuluyor da buradan halk batlağa tamam telpek bir takalli o doğonlu milli demeni görkülüp ol yani kellen yani telpek aşağında hiç saat yoktuğundan ol taş kere diyen bilen o var. O yani nekketlerde de o öğretilen boyun olmak, tabin olmak. Yani edip çok hakiki türmede olmasa böyle yenilrek türmedeki alak rejim Kıtay'da yani sağlanan demedi. Batasında cemiyet 20-30 yılın içinde ulu degradatta var ediliyor da. O degradatta da bolup dur, gördük dur. Yani biz şu da atlan aşağından düşünüp yuvoş çıkmalı. Bu ilk olarak bu da atlar beyni de akılla huşta düşünülmelidir. Onu da yuvoş düşünüyorlar. Şunun için bizim intelektüel katlarımız vardır. Onlar gayret edip şu diyece eline ayağını çermeyip koşuşmalıdır. Tevavi bu ervetlikler ervet adamdan eden ervetlikler değildir. Kova adamla görmedik olmasından emel eyleyen atlardır. Bu da atlan hem de o takatında o bilyen adamlar o bilyenni halka yetip nemeden oldu. Bu da atlar hiç bolmalım değil. Kutaydan eyleyendir. Ervet adamların ervetlikleri yeterliktir olunuyor. O adamla yani bilgili intelektüel adamla bilgisini halk bilen paylaşman için şu atlar şu dereceye yetkiliyor da. Son ayda dinledim bağışlan. Sağ olun. O kardeşleri yankı eme boyunca bir aydılmalı zadi. Aytman geçiptirim. Şona maydayın hasam düşünüp duvalar yine içeri işlerim içinde yankı Alek Paramanov diyen adam OMR diyen Guramanın içinde işleyen olan OMR diyen Gurama Türkmenistan İçeri İşler Ministerliği'nin üstünde seyreden bir uğrama. OMR'ın manisi nämedir belli yani Rus demesinde deyip aydiyalar malumat verenler. Şu tayam gatım yokum. Yani migrasiya deydi, içeri işler deydi ve şoları hemmesine arkadan yani OMR yalık orsun kuramaları işledip doğru yine meheme Türk yani bir yılını Moskva'da okap geliyorlar. Olam yine göndenmeni yani FSB'ye bağlılığını suud ediyor. Yani FSB başka bir yurdun mehemesini öz içine alıp okutmaya hiç açanam. Diyip bilmeye. Nämçin o CIA giden o Moskva okumana. Ya yeniden başka bir neme. Demek Türkmenistan'daki meheme FSB'nin bir filiali ya da bir departmanı. Yani bunlara gözden geçirilmez zatlar yani seslerini çıkarmayan. Şimdi ben bunu ikiye bölecek. Halk yani edilen durumlardan çıkan için bir halk tarafı var bunun sesini çıkarmaya. Hem sesini çıkarmalılar var esası. Yani cevapkarlar olur. Hasaplanılacak. Taze Türkmenistan'da da ilkinci cenayete çekilmeler hem şolar olur. Düzgün oyunca şeyle görünüyor. Sözü Halmurat kardeşimize vereyim.
Sağ olun. Hormatly kardeşler, ine bir näçe mezlisimizin oturşugyny şu tema başlap geldikdi. Başta Rus imperializmi, ondan soň bularyň Türkmenistana bundan 140-50 ýyl mundan ozar salan zulümlerini ýekemän sanap geçdik. Innem şunkun Rus raşizmi barada gurrun edip otur. Ol sözü biz tapamda ya biz onu tağım edip basamda on bütün dünya şunkun Orset Federasyasının adını raşistler raşizm deyip tutýar. Oňa da dolu ýanky ýuridik esaslar var. Sebäp Orset hökümetiniň edip oturan jinayetleri o halkara kada kanunçylygyň çäginden bir de çykyp gitdi. Inne olar yüzünnäki o nikaby bizne ýanky bütün dünýäne şular ýaly parahatlyk getirmek üçin görüşýär. Ine bizim ors dünýämiz var. Ine şolar üçin görüşýär, ýa şolar üçin uruşýar diýip ýalan sözleýärler. Hiç bir halka, hiç bir millete, hatta şu ors diýdiň öz üçin näki şolaň territoriýasynyň içinde oturan halklara da ýanky bir Rus raşizmi şu neçeli azatlygyny bermän geldi. Biz barada beýleki merkezade respublikalar, jumhuriýetler barada gurrunam ýok. Olar elmeden bizi öz koloniýasy ýagny golasynaky trotor kersen getiredip ullanýarlar. Hem şu topraklardaky baýlygym ýene-de biziň halklarymyzyň eli bilen çykardyp, soňam ine Orsiýadan akdyp şu taýda öz halkyny ýetirdiler ýa Amrik Ýewropa çykaryp altyn pula satyp öz gaznasyny doldurdylar. Birinji ikinji misalyny hana general Annenkov geldi Türkmenistana nämetdi Türkmeniň ýanky güne bişip duran üzümlerini çakyr edip Orsiýada çykyp onuň ağırlygyna satyp başladylar. Bular şu halka bolsun diýip eden zatlary ýok. Gördüňiz şu taýda hatda eşik tapawdym, ine ütköşükdir. Eşik diýip aýdýan geýim bolmaly. Geýim tapawdym ütköşükdir. Şol gelmişekle bilen yerli halka ine garip gasar şol ýanky yamak eşikdedir. Olar bolsa geýimdedir. Aňyrdan gelenler bolsa ine ak kiterli ellerini soğuk suwdan gyzgyn suwurmaýan ine ýanky hojaýlar bolup durdy. Inne şunkun halk ýuwaş düşünüp başlady. Kimler biziň üstümizde agaly edip oturar. Bir tualetli gurrun diýdi. Ay biz onu eýtdik, bir taýda ine bir köprü gurup berdik, demir ýol çekdik. Olar o zatlar biziň halkymyz üçin eden aga. Şu Türkmenistanyň baýlygyny demir ýoluň üstü bilen Orsiýada akıtmak üçin çekdiler. Ya ine ufrada mağurdular ýanky bir haromny gamyzyr bolgasyny. Olam şu taýdan şu gamylyň üstü gama ýükläp Orsiýada Astrahany çykarmak üçin edilen işler. Hemmesi şu Türkmenistany ene şu talamak üçin gurnalan işler. Şonam şu neçeli dowam edip gelýärler. Inni ýani sapara bir zady dogry bellep geçdi. Biz indi ýurduň içinde bir çorba çykararlysy bar bolsa, ýurduň daşyna çykyp şol ilim bilim alan öz watanyna bir hyzmat edebiljek düşünjeli adamlar bar bolsa, indi şunkun wagty geldi. Watanymyzy halas etmeli biz. Bu taýda wezipe paýlaşygym ýok, bu taýda hiç kimiň men gowda seni erwetligim ýok. Şu taýda watan diýip öňe çykan her bir adamyň öz etmeli işi bar, öz orny bar. Sağ bolsunam, taňry ýalkasynam, ordeninem, medalynym şol halk azat bolandan soň şu döwletde her kişi tribuna çykyp ýa minbere çykyp kabul eder. Onu biz etmeli. Ýöne her bir adamyň watan duýgusy bolan adam hereket etmäge müddeti etdi. Şuny alır düýün etmelidir. Ýöne ertire galjak garşy mesele. Ýagdaý gaty agyr ýurduň içem daşap oňa düşünmeklik bilen biz kabul etmegimiz zarur. Şoň üçin sizden hormatly mejlis agdalary bizim öz elimizden gelen kömegi öz halkymyza, öz döwletimize etmelidir. Gerek bolar islenli kararym kabul etmelidir. Şu geleceğimiz için, taýda Türkmenistanyň düýbüni tutmak için, hukuk döwletini gurmak için, elim kömegimiz etmeli. Başarnygymyz ullanmaly, bilmeýän zadymyz öwrenmeli. Ýöne inni herekete geçmek möhledi gelip getdi. Men şonu aýtjak bolýan. Mundan aňryk giýja goýmak bolmaýan bir işler. Sebäp gördüňiz hanyny Orsiýet goşun bolup dökülýär mal Türkmenistanyň üstüne.
Bol dünkü habar verilen ýanky bu ýokaryya salonnaky ýol başçylar çalışmagam şol orsun gelmegi bilen baglanyşykly. Olar inni özüni leppey dip hyzmat etjek adamlar goýýar. Öňkülerem leppey dip durdular diýmek kan beýdip eňilýänler de orsun öňünden, Gurban Gulyň öňünde eňilsedi. Ol adamlaryň nähilem bolsa bir türkmençilik duýgusy bar diýip pikir edýänler. Ozal bolýa öz lellimide tabyn bolup otur türkmen bolan üçin ors näme üçin gelip ýene biziň depämizde şanyk döwjek bolýar diýip belki onunla gurrun edenler. Şolam sebäp bolandyr diýip aýdýanlar. Şolam wezipesinden aýrylmagy. Ýöne biziň halk bolup tomaşa edip oturmalar, gapdarlar, çygit-çygitler. Indi herekete geçmeli. Näme etmeliýän soragy biz 100 gezek jogap berdik. Alynda özüňize gereňizi edin. Watandaşlar, mundan aňyrsy, mundan beýle ses çykarman ýatmaklyk, namartlyk iň aňyry başydyr. Biz dönük kim diýip hasap edýärse, dönük watany ýeri gelenine kömek etmedik, watany dekeltmedik, watany goramadyk adam her birisi, isle erkek, isle zenan hemmesi dönükdir. Meniň üçin şeýle. Şonuň üçin indi wagt geldi, oturuň, oýlaryň, pikirleriň ýurtdaşlar netije çykaryn. Sag bolun dinleýän üçin. Sağ olun. Kardeşler, indi şu taýda jemläris. Indiki ýygnaşymyz ýeneden ýurdun içi däki jogapkärler. O näme üçin sessiz, o halk demesem ýa goşuldy Ajemal Mollumyň aýdan nemeleri bilen olan möhüm ona azap geçmeli. O tarapdan gurrun ederiz. İki tarapny giňişleýin. Indiki ýygnaşymyza çelle pikirlerinizi jemleseňiz konstruktiv we makul bir görnüşde gurrun berseňiz gowy bolar. Onda şu günlükçe bugünkü ýygnaşymyzy jemleýäris. Sag bolun, gatnaşanyňyz üçin.